Hemmäňize salam. Bugün biz Ali Baba Akademiyasy bilen Kipr döwletiniň Ýakyn Dow Universitetine geldik. Bu universitet özüniň reytingdäki ornuny bilen dünýäde tanalýan universitetlerden biridir. Şeýle-de siziň soraýan köp bölümleriňiz bu universitetde bar. Şu wagt biz Ýakyn Dow Universitetiniň Lukmançylyk fakultetine degişli bolan hasahanasyna. Bu hasahanada talipleriň döwrewap bilim almaklary üçin, döwrewap derejede tejribe işlerini geçirmekleri üçin ähli şertler döredilen. Esas aýratynlyklarynyň biri bolsa, ýyllyk төлewleriniň amatly bolmagydyr. Ýakyn Dow Universitetiniň elektronik awtomobilleri döredýän özüniň fabrikasy hem bar. Bu fabrikanyň ady Günseldik geçe. Bu fabrikada esasen injenerlik fakultetiniň studentleri praktika geçýärler. Şeýle-de bu studentler üçin iş mümkinçiligi döredilýär. Şu wagt biz Ýakyn Dow Universitetine degişli bolan Kipr'in iň uly kitaphanasynda. Bu kitaphanada siz iň öňkü eserleri hem tapyp bilersiňiz, ýagny 17-nji ýüzylyň eserleri hem bar. Bu kitaphanyň özüne degişli sistemasy bolup, siz dünýäniň ähli künjeklerinden şu kitaphanadan online kitaplar okap bilersiňiz. Şeýle-de bu kitaphana diňe studentler üçin däl, eýsem halk üçin hem açykdyr. Ýakyn Dow Universiteti talipler üçin tölewli görnüşde umumy ýaşaýyş jaýlary we kwartiralar bilen üpçün etýär. Bu kwartiralary bir komnatly, iki komnatly, şeýle-de oglanlar üçin we gyzlar üçin aýry-aýry görnüşde ýerleşdirilen. Bu komnatyň içinde görüşüňiz ýaly ähli şertler döredilen. Şeýle-de umumy ýaşaýyş jaýy universitetde ýakynda ýerleşýär. Biz şu wagt Ýakyn Dow Universitetine degişli bolan avtomobil muzeýine geldik. Bu muzeý 2007-nji ýylda açylypdyr. Bu muzeýde esasen bizim çağımızdan öňkü döwürden başlap bizim çağımyza çenli bolan retro, vintage, modern maşinlaryň dürli görnüşleri ýerleşdirilen. Eger sizem Kipr döwletiniň Türkmenistanyň sanawyna bolan Ýakyn Dow Universitetini okumak isleýän bolsaňyz we arzanlyşyklardan peýdalanmak isleýän bolsaňyz Ali Baba Akademiyasy bilen habarlaşyp bilersiňiz.